Bolsa gadynlar Mahmud'un Hindistan'daki möhüm töweşlerinden we Hind töweşini analiz edeli. Töweş Penjab tewitine bir neme tekiz we açyk meýdanyna boldy. Şeýleýär meýdan töweş üçin ören amatly. Täze manewr mümkinçilikleri ýokary bolan goşunlar. Bu ýerde artykmaçlyk gadanýar. Gözüňize getirin. Dar köçelerde hereket etmäge ýa sport awtology bilen magistral ýolda hereket etýän sport awtologynyň näýlek tapawudy bar bolsa, munyň hem şonýaly tapawudy bardyr. Rajput şahat Anandpal töweründäki ähli hindi kinýallary kömegine çağırdy. Umumy eskersany 30-40 müň diýip çaklanýar. Goşunyň öň tarapynda töweş pillerinden ibaret agyr leşkerler bardy. Bu pille leşkerler töweşde tank ýaly ulanylýardy. Mahmudyň goşuny Taýdan adyrak takminan 20-30 müň adam. Ýöne tertipli, çal hereket etýän türkmen atlylaryndan ibaretdi. Ok atmak, hüjüm edip ýyda çekilmek taktikasy üçin manewr artykmaçlygy döredýärdi. Mahmud goşuny ýarmaý görnüşine ýerleşdirdi. Orta kuböle goşok, kanatlar orta güýçlü. Düşmany içeri çekip, toňra kanatlar bilen olary gurşamak meýilleşdirildi. Gadynal goşunlary düşmanyň pilli hatarlaryna ok atmaga başlady. Bu oklar pil sowutlaryny deşip bilmeýärdi. Emma olar gaharlandyryp disiplin bolmagy kömek edýärdi. Muny edil öküd gaharlandyrmagy meňdedip bilersiz. Oklar öldürmeýär, ýöne has gaharlandyrýar. Gadynal okçulary pillerini nişana almagy dowam etdirdi. Şol wagtda ýeňil atlylar pilleriň ýanlaryna baryp, gulaklaryny, gözlerini we aýaklaryny nişana aldylar. Pillerin tertibi bozuldy we Rajput eskerleriniň üstüne ýöremäge başladylar. Bu domino täsiri ýaly täsir döretdi. Öňkü hatar ýykylan soň iz hatarlar panika düşdi. Mahmudyň merkezi bil katlaýyn ýyda çekildi. Hindiler bizi ýeňdik diýip pikir edip başladylar. Ýöne şol pursatda ganatlar olaryň daşyna gabady. Bu düşmany gurşap almak üçin edilýän klassik ýarmaý gapany. Düşman öňe hüjüm edýär, ýöne sawwa çep tarapdan gapanýaly gurşalýar. Gurşalan düşman birlikleri hereket edip bilmedi ýagdaýa geldi. Öň ruhdan düşen goşun indi fizik taýdan emejizlap başlady. Anandpal altyn bilen bedelen atly töweş arabasyna oturýardy. Arabany çekýän atlar pil panikasyndan ürküp pillerden daşlaşyp başlady.